Bürüt. Atlar. Ağıt. Ece. Ece. Atlar. Bürüt. Vah, Maltım Ulcan, Samriye. Çağır getir. Çağla. Çağır tarafın. Dünya. Alem. Fersal oğlum. Ezrail soğullu maktum olacağından. Buna çağır verelim. Hani, al. Al buraya başım. Al. Onsoň maňa bir tabak suw berdiler-de, sen şunu içdiýdiler. Menem emizin içdim. Sen emmadın akaky, özüň gördüň-ä? Ben okumalı oğlum. Ne bir de ben sana ak patam vurdum.
Halifam kümüşçüssa, Zümrüt'ten yasalan sarhoşun surati, başıyan soğuya. Başına altın halka çektin, düşünde geleceğin bir kötüye diye. Onu ne bir yatatmadım? Men yatacak bolum olun halifam. Yaş başın var, yaşa. Şadı horamlık etti. Geleceğin öňünden görsen, sen ışığa ulaşıp bilmersin. O ne için? Gelirliğin bir vargarga pisin boljogyny öňünden görsen, sen oňa gügün meresin gelmez diýdi. Şoň üçinem ışıgyň aklym ýok gözüm. Oňa ulaşan bagty gelen mi ýa-da bagty yatan? Anyga aýdyp biljek däl ýöne. Tesvir kılar ışıgyň sözün medrese. Zemillik mi onuň manysy ise. Şeýle goşgy bar. Ýoksa da sen öz bassanyňa aşyk bolup almadyňmy näme? Ayal ornuna bolsanyň kemi ýokla. O näme diýdiň? Ayalyň gowy bedew misaly eýetine döwlet getirmiş. Ýamany bolsa goýa kar misaly eýetine ajal getirmiş diýipdirler. Ay bo, bu diýişiň bilen sen ökmen aşyk bolamam boly. Iki göre aşık boldum. Yine aşıklığımı yutup gezmeli boldum da. Görme koy maşgaladı. Onu ağzımdan kalktı oturuverdi. Sonra men onu öldürecek boldum. Kim Abdullah? Sen ağam. Yine soň Akkydyň Abdullah mülakatly bakışyny görüp, urun hanjarymyň Abdullah'ın näle Akkydy öldürjegini duydum. Yine şonu men ýa özüme bildirmelim. Ýolda kalımda aşkymy. Men aşkymy öldürdüm. Ýoksa dostum Abdullah'ın başyna ýetip bilýärdim. Sen bir köp bilýän ýigit magtym boly. Hanaýt, dogun ummat miýa dost. Doğan dost bolmaly. Dostum doğan. Demek men dogun öldürjek ekenim-de. Beýle ilhinç günem üçin meňem başym keterdiler. Akkydam ata babadan gelýän diýip sur diýip saňa da kardylar. Adam ölen soň ruhu alýa diýerler. Şo dogry bolsa her ýoly akkydy joklarynda iki dogunyňam meňem Abdullah'yň janyna hanjar urdugyň bardy. Görýän makalsy körüşüň turýan oýnyny. Mundan bir bagyt bamy. Bagyt del towku bar. Senim seni tap bolmaktym boly. Adna hanım meňle aşykmyş. Kes sesini. Olaýam sedem aýtdyrypdyr. Adna han bilen meňle Şu ikadi yine bir bile gaýtalasaň. Boğazın o közi karın. gereğin şoğulda özmen sen bolup bilýän. Bütün oba gurrun edýär. Hemmeň boğazyna köz dikip bolmaz. Oho, käkilipleri uran miýan ýary bolýan. Ýeýem kebabyň ipi gelýär. Boşluğa, oğlum öldü. Yağmur, boşluğa, oğlum öldü, boşluğa. Vay bo, hani gel dost. Men seni bir han öter edeyim. Oğul ýaşy diýmezsin dost. Oğul ýaşy diýme bolsun. Aýdanýmasyn. Yağmur, boşluğa, oğlum öldü. Boşluğa, oğlum öldü, yağmur. Boşluğa. Boşluğa ne versin? Men sana näme berdimken? Ya dinleme. Uşağım verecekti. Uy, hani näti? Alyber şonu. Ne, dakın. Ne tiýip etdin? Yağmur bana kuşağım verdi. Kuşağım vereceğim. Onun için çakmadın et.
Şodurhan. Selamun aleyküm. Eline ne oldu? Ha? Senden toral ya. Ya yürüyüşe gitmeyecek olup eden işin mi? Meyli olan çıkıverdim. Bu ne emet Şodurhan? Oranıl olsa duran yerimde. Şetyan. Berekallah. Sen emmenen kin etme. Yürüyüşe gitmeyecek olup eden işin kadiydim. Yürüyüşe onsa da mı gidecek değil? O ne için? Oğlum mu oldu? On yetimi almanı istemek. O iş olupdur. Yaşı değil mi oldun? Enne mi ödüm göre? Beyli çalıp alacak bolya. Bevi kanını kara, vuruşa değerle, meyli turmağa gidiyor. Ondan Mahmud Şah'a, kılıçlı kolumuz değerle, dostluk kolumuzu uzatmağa gidiyor. Şeyle öyle ki gittiler. Şodurhan, mäti kingerim tutya diýedin bolyn. Ýagmyryň ene de meniň däýin. Yağmurun yerini tutsak yoktur. Ondan meni hiç kimi doğru bilen görüşek demek. Oğul evi zat. Yönü mağtımıl aytmışlayın, vatan oğullunu mediz. Bakır vat olsun Türkmen diyarı. ve bayarey gülüp bakının, şirin zani ışkodunu yakının, ya derlerdey musafirlik çekenin, ursu söktey horlu sözey il yağşı. Mağtım gülü söz sözlügül her babdın, bu dünya tutturmaz çürüktürdüm, merekete. Siz gidiverin, beni yerinizden yeter. Akşam karaşandır da. Ya, denemey. Oho, andırınla. Meň üçin gylsyratdan geçerinip güplýänlere mar ýaly. Beýdip görmede. Erkek bolsaň geçdi. Ötünç sonra. Men taňa ötünç sonra diýän. Güräti bolsa sorarda. Onu dipleşmeli warsın. O teň bilen dikleşmedi Adnakan. Näme? Hene koyunu ti, o defe koyunu koy. Adna, icap et. Serdarın oğlu halına beydip durma. Ataňy müwessa bolmaz. Atamyň namusyny ýere salmajak bolup haklaşak bolýan. Sen näme arag oturýan?
Nadan madır nayda uranına degmez. Adını, minne atını. Yok hadi batı. Menni batı minmen. Oğlanlar siz gidiver. Ulan öyle deyin olup durma. Görün lan bunu. Bir toğuşan yürek ağlın zıgı. Haydi üvettiğin yani. Köprüden hem geçile bak. Dikleşilen bile bak. Sözü üvettiğinliğine de alıpsın. Haydi üvettiğin yani. Üvettiğinliğine varıp seni. Sen bärde göz kulak bol. Men mehmanlığımı bilen çıkayım. Oğlum, balam ne? Ne kevem? Al körpe. Uy, ne mullu körpe? Vay bo. Eren tek putay demeyeceği. Qarı terdarın önüne sana qaraşıp otuyorlar. Men Gaar Serdar'ın kapısına nätlemen. O ne için? Adnahan maňa aç söz diýdi. Kakam var dinleyin. Yüde qaratma kakam. Qarı terdarın öde yürüyütü adam yerdir. Görýäňiz meni mi hatirasyny? Bolşuwyn oğlan çıktı. Açan gördüm kököçüp pişirip filmin tüýt bäwejeydi. Yılan Ece, yılan. Kaça vuruk olsan? Korkma hoca. Degmede ilanım degenlerler. Ataň, beýle hayvanlar ýaly ilanım adam üçin peýdalyr diye. Korkma oğlum. Meňli. Zan jygy guluňaz. Meniň saňa ýamanlygym ýok. Meňli. Ağaň höküminde duýdurýan. Senin ol alym sumuk mollaň zugutdyň eken. Erkek işleýän Adnahany diýsen. Serdaryň ogly. Özüm serdar boljak. Devlet Mehmet Molla daha söz aytıptı. Oňama göwnüne degip bolmaz. Bolur da mollu. Näme oňda ahyry maňa geldi ýalarmy? Oňça bolgun. Demeň almany otursaň. Hemmesini özüm söderin. Ani ýür kaka. Benim mydamy ýylyň ýerine. Gönü bar amal ýerine de kowujaklap berdiň. Salamu aleykum Medada. Wa aleyküm. Maqtım oly. Gurgun. Kalkın dur. Sen aýdyp bilmeýän adyňy. Men gözüm aýdar. Şundan şeýlek. Şu töweklerde. Araň gör nämetin. Suwetdin. Yer kalkıp gidelim. Ata at dağı däl eken. Atamurat diýäne. Bular ýalat Ahmet Şah eşkeş berildi itin moýnuna. Gowhar da hanyal bolmazmy. Gowat eken. Maqtım oly geldiňmi? Tes otur bir salmuşdaýdy. Azadiýiniň aýyn hasabyndan şu gün agyr gün bolmaly Garyl Serdar. Gurrunmuz agyr bory edip gorkaňokmy?
dostluk ağır gününe sinel ya. Onun sonra bizim bir yerde koyun kırkıp görüyorum da akıllı kitaplarımı okuyaz. Yine Devlet Mehmet Molla'da 72 alımın sapağını çek. Olay etmişleyin adamın üstüne ağır gün. Yılda bir gezek başını biriktirmek için düşürmüş. Yoksa adamların biri birinin bigane olmak ihtimal. Yine ağır günlü, ağır zamanıda hemmemizin başımız cem olup oturuyor. Molla da değil. Sen neden de adamlara o erk edip bolcağını öğretiyen kitap yazdın? Yine şu ayda Astravat'tan, Etik'ten, Sarıgıt'tan, Murgap'tan, Hıygoyalı uzak yerden gelen adamlar oturuyor. Senin maslahatımız revaç olur yani. Bize bir ak pata versin. Tevit. Ata vatanın täleyini çözmeye yığınanan halayık. Gepin kokusunu geple. Herkes Rödala da söylen bolmasın. Kullu Türkmen diyarının aladası bile bolun. Şon kamini. Vatan dilinin belli vakası olmaz. Vatanı çeken cephanı için armağan çekici olma. İşinlere vaç oldu. Bize Gamlakar'dan Ahmet Şah Durran'ın iksanat geldi. Yine ol ehli Türkmenleri özüne karınız. Türkmenleri kovunlarına sonun için bu hatları hemmemiz birikip çoğal. Öklüm Türkmenleri Ahmet Şah'sının penasına geçmeyi tavukka diye. Ahmet Şah, Eyüp Şah. Ol bizi Bukhora'danım, Hıygo'danım, Kızılbaşlar'danım korar. Öklümlerin fikre şeyle. Sizim ne mi? Öz fikrinizi aydıp oturun. O da adamlar. Dostun bir olsa düşmanın iki diyellerde. Gurrun bir vada çöpte ulen yale değmek kıyın. Yönü bir zat düşünüklü. Siz göklüğünler Ahmet Şah koloy. Bukhara emirine yadı Hıyva Khan'ı koloylar ne etmeli? Ahmet Şah gelip dadımızı yetiyense dervidan mulu ötetmezmi. Ağrı mendile katı uzaktur. Ağrı daş borcuda yürek yakın. Ağlanın özünü çözün. Men sizin yakanızdan tutup ortaya çıkarmakçı değil. Indi biz Ahmet Şah'a nama yazdık. Eğer şuna kol çekseniz, at çekmeseniz, yolunuz at, yolunuz at olsun. Yöne bir zatı berik beller. Köp dannanı kuyruğu yeter deyiptirler. Gepir şuna gödöwräken. Garl Serdar. Yöne näme adamlar? Biz birik wajibi iş bilen ýygnandyk. Şoň üçin hem namaňyzy dinleýelim. Magtymulyn çağırın. Magtymuli. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Şum Magtymully diýen. Hova. Mena hoýut ýaly petekedi bilen öke diýedim. Yedreti atam adadi. Kulli Türkmenin adından nama yazmak, dine size münasibi şahı. Oğlumu da dön akbata verilendir. Ya Ahmet Şah, yerde yayılsın çağın, adın asman gider, arşa ağlaya. Beşelerin avaqtarayan şiir sen. Hep dönürün ağır näme barasına. Romusan, beynisi,
Döwün birsen. Muňaýda oturna Feredey. Akbalyň açylar, işiň rowandyr. Tahawat nazaryň salsaň bir jaýa. Tahawat şa bolayşyny. Güýçlilen tahawat çykmaz şahyr. İşiň İran bolsa, kışdyň turandyr. Yürü. Bolsa bolup dur da Ahmet Şah. Beýdip oňaňy nek çelip bermek bol. Vay, garly serdar diýdim gedemek. Serdar ağa. Oka verme bunu. Oka ver. Türkmenler sana tabiin. Göklenler sana tabi. Ahmet itin ayağını yıkılmağa da. Hay göklenle öyle gidiversin. Serdar ağa. Aho Türkmenler. Ayak çekin. Dolanın. Kime kahar ediýäňiz? Ödödüňi demi. Barymyz bir Türkmen. Kanymyz birem bolsa göz-göze ýagy. Agdymyz ala bolmasa, Ahmet Şanyň huzuruna ymtylmak nämämize gerek? Teke, Yomut, Talyr, Alili Ertari. Barymyz bir bolsak, hiç kim bize diş etmez. Aha Çawdyrhan. Türkmenin ağzını biriktirmek öňüne soňra bolan işe däldir. Ontaňam. Onları kim hökümdarına edibiljek? Ağır serdarmy? Ona eýýämli özür kullu Türkmeni hanyny eldirleýdiler. Geden trap ağzına gelen diýip dur. Oğlu Çawdyrhan bizi ýola taklama. Öz ýolumdan gidiber. Gittik. Giň Türkmen çölüne. Giň Türkmen çölüne iýler ýaýylsyn. Yurt binamyz gaýym bolsun. Goýulsyn. Çilli mesnerlerimiz barça aýylsyn. Bir suprada. Eda bolsun aşymyz. Türkmenler baglasa bir ýere beýli. Gurdur kulzumy, derýaý Nili. Teke, Yomut, Göklüň, Ýazyr, Alili. Bir döwlete. Gulluk etsek bäşimiz. Meh, al. Oşgyň magazy. Berekella. Seni hazır ekenin. Serdar bolumdy, maňa da şuňaly goşgoş bersiň-de. Magdyňy. Barly. Sen serdar adam. Gargatyňy öýüňlerge ýalkatyňy. Görýän weli bugün bir ýerde serdar boljak känýäli. Onsoňam ýanky kan horlar bize goşulsa Ahmet Şadan delil berek gelip kim aýtdy? Kim delil berek geldi? Türkmen ähli barymyz bile bolsak şonlarda güdretli kol gerek. Ol golum din Ahmet Şaň goly. Dogrydan bady. Tewere ötüm gaplanna adamyň kara gaplar eken. Ýalňyş ýan bolmagam ähtimal. Ýöne sen serdar buruç bilen halwany gatışdyryp palawhan tamam bolýan. Ol näme diýdim? Sen oğluň bilen Çawdyrhan deňdäl. Çawdyr gowtun etjek boldy.
Ehlimizin küýsegimiz şol. Doğru diýen, adyny bilen Çowduru deňeşdirip bolmaz. Hani berkte. Sana kim Maktum Ula pul verdiydi? Özüm onu hak tölecek diýdim. Onu ben diýdim. Sen men ne dagry? Onu soňam menden biýdin, medetleri sağçy berýärmisin. Medet! Ha medet! Men berdi. Şol dogrymy? Oo. Oo. Nasarly şoly. Serdaryň işine goşursaň boljoňsydyr. Medet! Bilip koy. Menen biýgiri şişetseň, senin boljoňsydyr. Adamlar, bilip koyun. Serdar kanuny pozýanlar, düdütýändir. Kimde kim kanuny poz... Oňa boljoňsydyr. Gaýpany gadyr oý. Men sen gadanyň bagany ýetir. Ontaga men sen gadanyň gaýpany eltip beräýten, taňa da göýekleňleri de peýdaty az degmez. Razym. Yok. Ogat joýlanyp gör. Sen ente hyýwada okamarsyň. Antalam şahyr. Sen ýylyň ugrun näle, öz ugrun tapmalysyň. İlmiň düşmanyna yaran bolandan ilim bilen bile ýozurduran bogy. Körpe, bolup oturuşum näme? Bütün obaten goşgyňy uýatyn bolsa... Oy. Göz ýaşyň näme? Adna hana yaran goşgudanam boş bormy? Oy. Diňe adna hana del. Gelin mihmanlara da yaratdyr. Ýelneje saňa bir suwalym bar. Näme? Sen ağam halayan. Howa. Onda men Abdullah'ın halayan ne? Oy. Oň näme gerek bar? Toğuk eden gelnesi. Ayt. Men Abdullah'ın halayan. Innem Abdullah'ın yerine başka bir adam adyny aýt. Oy. Haýdýanym näme körpe? Hudaý saklasyn. Dogry aýdýan gelneje. Aýtybam bilmersiň. Bar ýogy, 3 tane söz. Bir yerinem çalyşyp bolanok. Sebäbi olar ýürekden çykýandylar. Amin. Yüzlerce sözden Ahmet Şah'a terpa etdi. Görsem ol, islenlik kanına bolup dur. Demek, men ol goşgyny yüregimden çykarmandyryn gelneje. Göz ýaş içire qarqalyp, gamhana boldum bugün. Barça adan dillere nişanı boldum bugün. Aslyň geda diýdiler. Diwanı boldum bugün. Pelek başyny şerbillim. Kädany boldum bugün. Lakin biaqyl oldum. İmana geldim bugün. Vay eyten niraq edim. Koy verece.
Kıyım, daşarık çıkayım bek Murat beni öldürüyor. Koy ölürsün. Men çıkmadan bolma dece. Dur can kıydım. Dur nire sen. Can kıydım dur. Ece can. Ya Huday kurbanım olayın ödüm kovsun et. Sağaman gidip sağaman gel. Yolun ak bolsun. Sağaman gaydık gel oğlum. Ağlama Ay Sultan, hükman gaydık gelir, ağlama. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Düğüne gelmedin. Bağışla Yağmur, dün gel bilmedim. Senem gidiyen mi? Hava. Koş kulağında ödün aydiyana. Vatan oğullanım edi deyip. Abdullah, Mehmet Sapa, Meyati sen, hemmeniz gidiyeniz de. Men sana bir dağda etmekçi. Bilip bolmadı. Eğer de kaydık gelmesem, oğlum yetim olma var. At ornunu tut. Arkayın malay. Yağmur görün ha, kemerimi açmadı alacağım yastık dıktı. Hay tügöleme, inemin boluptur. Yer, alasın zılavını. Al. Al. Al Karavuş. Kaka. Karavuş yeni ok. Ne? Hey köpeği oğlu. Gideceğim ağın yanlar. İnnaçın uşar. Yürüyüşten kayıp gelemizde sen kıyıbıda vardın. Kakam ecemi uyağımı da kovur etmeyin körpe. Gelineceğini ayarla onun yalı var. Öğüz zanet eret.
Biziň namysymy dogary. Şowdurhan adım. Şowdurhan görejim. Köňül diregim. Göklüňde pelwanım. Çowdurhan, İýle geregim. Ahmet Şah'a bir zat aýt. Basıbalyjylaryň birem Türkmenleri boyuna gidirip bilen näler? Ne Aksat, ne Çingihan, ne de İskender Zülfikarlar. Kalaş tutşan kollumuz vardır. Yine bir zat aýt. Bize Türkmenleri himayet edene hizmet edýänler. Şaha yine bir zat aýt. Atamınanna özünü yattan çıkarsın. Attan düşönne at bilen bizen miyattan çıkarmasın. Ay çoğdurun oňarla. Oňar. Yigitlere bir akbata ber, hurmatly azady. Tutumuňyzlara waçy bolsun balynam. Ýoluňyz hak. Ýollaşymyz hak bolsun. Yigitler, atlanın! Ahmet Paşadan habar almağa umid etdi iller Şowdurhan üçin. Sağ salamat barıp gaýdyp gelmäge dileg etdi iller Şowdurhan üçin. Oho! Garamış! Bar öýt. Bar. Yağmur, benim akıttan, nire ötten yanından koyman niye adına? Sen her gitsen bayramjana denanlara kim deredi? Garaş, gaýdaýyn. Oğratma kimin oýmady? Bar. Şaýyňy tut. Ahmet Şah'nın golluğu bilen tüýün Türkmenistonda senem gökleňe serdar edip berler. Şonu da ýöne özleňe edip bermegin. Näme, sana bir aýal az boldumy? Sen derrew Garagülle Pawra. Barda atyny pespaýa aýt, owany goramak üçin 30-40 sany atly berdim. Ýogsam Kızılbaşlar Çowdurhanyň ýürüýüşi uranyny aňaýpdylar öýdýän. Atyny pespa ýigit bermez. Ona jini vermez. Sen oňa gelinliği berjekdik sözüňde tapylmadyň. O da gyzgytmy. Oň berjek galyňla ýöň geçen ylgap barar. Ýöň geçen atyny pesiň öýünde de ýal-ýaly. Oňa meňli pesin bu ýysançylygy gerek. Atan epetiň nökerlerini bergi tarlyň öýüne ýerleşdir. Ýennetmedigem öýünden çykardy kow. Bekmurat. Garagülle Pagdar. Atyny pesway meňliğini 3-nji aýar edinjek bolýar. Razymy? Sen näme? Maňa bolanok, oňa bolýar.
Sana kalıngı kimden alanda parkına mı? Menli. Atı nefes vayım. Palasına minmez. Minmese dolap minirsin. Düşündün mü? Karavuş geleydin mi? Nerede oldun Karavuş? Nerede oldun? Ece etten vereysene. Getir. Me bir. Ece, karavuşu yana. Akif. Yolukçu yolluğa gödüyası diz bolmagın. Bu gül yakan, yetmeyen yerlerimiz ödüp, yanadan yatayın. Key beyle devirdi könüksüz yanadan yasama olmay. Şol yakana kemi yok. Beydime acap bir nağış pikirime geldi. Onu menem, tahyani, teyzeden keştilay peyvodan gelenden soň başyna geydireýer. Seni kaldırıp hiva gitmege korkan meňli. Menem ýanymdan gidermişlemok. Ýöne. Gitmeli. Kakam gıydar medrese verip bolam olsa, barının burun seni yollarım diye men bileceğim. Medresede bile çok apiren olsak, madam gönlüm kanatlı vardı. Hergiz bolmajak zat aýtýan. Ýöne bir zady bil. Eger medreseden kowulsaň, ähli göklüň ýüzüne gara çekilir. Men ony çekip çydap bilmem. Men seni koyup gitmege korkyan men bileceğim. Korkup ýörme. Şahy, sen, yedi pelek, mahy, sen, köňlümiň hoşgähi sen, sil rowan ýaşdan, dogrusy, yüzüň, Züleyhanyň görki, aylanar pelegiň çarky, bildirmez adamyň parky. Sen bilen daşdan, dogrusy. Magtym uly hemra bolsaň, naçar galyn göwün alsaň, ýagşy bile oýnap bilseň, aýyrmaz huşdan, dogrusy. Sen adamlar hastalıktan kurtulmak için acaç otlar içeriye. Gerek olsa avam içeriye. Elbette, odul başta adamın paykasınnaky bolýan zatlar, oň kalbynnaky bolup geçen zatlar bolmaly. Alım felsefe uğramış oteriz. Hakikata akıl yetirmek için adap çekmeli. Kunaba yutmalı. Tügeleme magtumuly, çağalıktan özge biriniň ömür boyu düşünüp bilmeýän zadyny duyup olmalydy, düşünüben.
Şoň üçinem biz öz paýkazymyza daňylman, oň duýgularyna ten bermeli. Meňe ýüregime uýa kakasy. Galannym özüm gowulýan. Ýöne gitmänkä öýle näýse gowurdy. Onsoň arkaýyna oka bersin. Goý onu öz çessin. Men eýem çözüm kaka. Men okuwa gidýän. Galannym görberýärse. Anhaýyn arkaýynja dakny ber. Özüňi ilajaga dendirin. Be, bu näme ki? Häzir men bilip gelen maksumlar. Ağız bileydim nerede yaşamadım? Bergiňize bir berjekde. Üstüne janyňyzy gorajaklaram, katyňyzdan tekdirmejek bolýaňyz. Oy canım. Hani, bir ver. Sapar can gelse birem Yürü. vergiyimi de berer. Tek bırak, dökesinem ýagmyrlar. Ýagmyryň berisi ýok. O maňa bergili. Oňjyňy nätim geldi ha? Bolsa bolsun. O içiksinler. Korkýanmy? Hey, oğlanlar. Gelen soňlar gep bulan demedin. Koy sana eyvallah. Bir verim şöyle. Biz netmeli. Koslaşayım. Kızda at parası yok. Koy vermen. Ay, sana iyi. Ne sana? Koy vermen, ýekaçan adam ätletmen ýagmyryň ýeşigini. Oma taşyr gitdi öýüne. Görüň dökme ýagmyryň kuşagy meýlimdi. Ay. Koy vermen. Adna! Ay, döw serdarın çoğmasy. Näme süren ýerken ýogyň üstüne? Sana özlerini nefret etmez. Ýagmyryň şoýdurganyň ýoklugyny boýsan ýa. Ýoksama dem çykmaz. Gayratın bolsa attırmış. Ýyl sana özlerini nefret etmez. Bir gayrat derle sana. Düş attın. Ýagmyryň şoýdurganyň ýoklugyny boýsan ýa. Ýoksama dem çykmaz. Aha cemaat! Adamlar! Näme? Mihman alşyňyz şu bolmy? Kızılbaşlyň obany talap kanny künni ýatdan çykardyňyzmy? Näme? Obany şeýleler gorasyňmy? Mene yüzümü sarıldıp atyny pesbaýyny ýitden ötürýän. Açyny barsaňyz. Eşek sebirese, eýgesini neper etýäňizmi? Şeýlemi? Temizlik näme işletim? Özümüz ajeljek bolup durdy ahyry. Barly. Näme biz oglanlary gannygary aýal ew tatlymyz ojagyndan çykaryldyň nibi berdikmi? Ha? Eger de seni tenipes faý ýaranlygy diýen gelýän bolsa, ondan jigitleri barlylar salsaň bolmaýarmy? Zulüm etme jigitlere. Zulüm etme. Aman ýa oğlum. Dedem ýaxşy dilegde bor. Sağ oturun Ece. Görsem roýuň, ýok armanım. Sensiz hadan ursun canım. Akbalım, dinim imanım. Kılım hormat boylaryňa. Gören aşk geda bolar. İl gününden jida bolar. Maktum boly, pida bolar. Din keramat boylaryňa. Ýürsüne çaltyrak. Duragözjan. Tag bar taman gel oglum. Ýadynda sakla. Akylyň birinji alamaty kabahatlykdan heder etmekdir. İkinci sadarykdyr. Üçüncü de münafıklyktır oglum. Ýoluň ak bolsun. Ýür. Gowa. Molladan sapa galmadyň ömrü armanyny bar. Sagaman gitdik. Maktumuli. Şu ýelaktaň ýerine bir de köprek halwa getirdiň-de. Getir. Ana öyle. Al koy.
Al Şakir, çağırayak terdarın kepterdi. Eger gayipxana hat yollamoqçy bolsaň, şuň meni beräý. Bolýaryna hoş wagtyň. Gerek bolsa şu kepter bilen maňa aty beräý. Bolýar. Meňliğini şu ýere alyp geldim. Soňra ata nefes waýyn gawy dersin. Korkýanmy? Aýt kimden korkýan? Ey! Aýt kimden bolsa? Hiç kimden. Arwah şeytandanam. Sendenem. Hiç kimden. Hawadna han. Men senden korkamak. Severme sana belet. Men dige kadama. Aklım çatanak. Kim aýdy olar? Magtym olur. Meňli. He, haýda muňa.